Aşgabatyň Medeniýet we Sunnat Mekdebiniň bir näçe muallimi özleriniň prezidenti wasp edip, ýylda 2 gedek goşgy düzmäge ýa-da makala ýazmaga mejbur edilýändigini aýdýar. Bu barada mekdebiň bir näçe işgäri atlandyrylmasyzlyk şerti bilen Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysyna gurrun berdi. Mektep ýolbaşçylary bilim işgärlerinden öz goşgularyna ýa-da makalalarynda prezidentiň häzirki alyp barýan siýasatyny we onuň döredüjiligini wasp etmegi talap edýärler. Bu goşgular we makalalar ýurduň medeniýet we bilim ministrliklerine değişili gazet jurnallarda çap edilýär diýip 5 martda Aşgabatyň Medeniýet we Sunnat Mekdebiniň muallimi anonim şertde Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Ol bir şahsy ýa-da onuň alyp barýan işlerini wasp edip, goşgy düzmäge ýa-da makala ýazmagy bilim işgärleriniň ählisiniň döredüjilik ukybynyň ýokdugyna ünsü çekýär. Şol sebäpli mektep muallimleriniň bu goşgulary we makalary pul berip başga adamlara ýazdyrmaga mejbur bolýandygyny aýdýar. Sen goşgy düzüp bilýärmi ýa-da makala ýazyp bilýärmi? Munyň bilen hiç kim gyzyklanmaýar. Ýolbaşçylar diňe talap şeýle ýazmaly diýärler. Her makalanyň ýa-da goşgynyň gysga ýa-da uzunlygyna görä 50 manatdan 100 manada çenli tölegi bar. Bu goşgulary makalary döredüjiligi güýçli ýörite adamlar ýazyp berýär diýip muallim Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä mektep ýolbaşçylary gazet jurnallarda çap edilen her bir makala ýa-da goşgy üçin hem aýlykdan 15 manat saklap galýarlar. Muallim mektepdäki bilim işgärleriniň ortaça zähmet hakynyň 870 manada barabardygyny nazara alanyňda munyň özleriniň maşalla büdjetine agram salýandygyny hem belleýär. Goşgyny düzmekden, makalany ýazmakdan ýüz öwren bilim işgärlerine ýurtda alınıp barlayan siýasata garşy çykýan diýilip işden kowulmak howpy awanýar diýip muallim sözüni jemledi. Azatlyk radiosyna ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Aşgabatyň Medeniýet we Sunnat Mekdebinden kommentari almak başartmady. Türkmenistanda mektep muallimlerinden sapaklarda prezidentiň ýazandygy aýdylýan kitaplardan peýdalanmak, olardan sitatalar getirmek hem dilüssü bilen talap edilýär. Berdimuhammedow we ýurtda alınıp barlayan siýasaty wasp etmek çäresi köpçüliklerin çärelerde, açylış dawaralarynda, bayramçylyklarda we daşary ýurtlarda geçirilýän medeniýet günlerinde hem öz yerini tapýar. Geçen ýylyň oktyabr aýynyň 14-15 aralygynda Täjikistana geçirilen Türkmenistanyň medeniýet günlerine 350-den gowrak medeniýet işgäri gatnaşyp, onda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň eserleri wasp edildi. 25 sentýabrda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahaty hem özüniň ilkinji mejlisini prezidenti wasp etmeklige bagşlady. Arkadagy şöhrat şygaryny batly seslendirip, çapak çalan gatnaşyjylar möhüm meseleleri maslahat etmeň deregine prezident Berdimuhammedow we onuň ýazandygy aýdylýan eserleri wasp etdiler. Şeýle-de prezident soňky aýlarda geçirilen hökümet ýygnaklaryna ýurduň medeniýet serişdeleriniň gazanylan üstünlikleri we ösüşleri wagt etmekden ejid gelýändigini aýdyp, resmi mediany wagtal tanqid etdi. 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda türkmen lideri beýik işleri belentden wasp etmek hem de dünýä ýaýmak medeniýet, sunnat we ähli döredüjilik işgärleriniň mukaddes borjy bolup durýar diýipdi.